Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men Cuma Safar Türkmen. İnsanı özü şu mening düşüncem boyunca, mening okan kitaplarımın neticesi boyunca, indi men bir köp kitabım okamak. Men düşünüp yettim ki adamlar 4 saat birleştiriyen ekenler, 4 saat. Bir yarım ayda 5 saat diye, bir yarım ayda 6 saat diye. Indi görüp bereniz, men düşüncem şu, 4 saat birleştiriyen eken adamları. Birincisi din. İkincisi tarih, millilik, milletçilik. Üçüncüsü akıl, mantık, ilim birleştiren eken. Dördüncüsü var mecburluk, açlık, mehtaçlık birleştiren eken insanı. Mening düşüncemin elbette. Diňe bir İslam dini birlige değil, başka diller hem çağırıyor. Mesela Hinduizm. Hazır gördün, Hindistan'ın hakimiyeti, mondiler näme? Bir malparas, malın bir tezeyini yiyen it. Näme diye bu? Birlige çağırıp hazır şu Hindistan'ı Budizm devlet ettiler. Demokratiya bular Budizm ettiler. Hareketler boldu. Sığıra ibadet eden malparaslar. Yahudiler hem birlige çağırıyor. Bular hem şu hemişe birlige. Başka hem kitabı olmadıkları hem mesela komünizm vardı. Biliyorsunuz abi. Karl Marx, Engels, Leninler hem şu birlige çağırıyordu bu. Bir olmalı biz de bütün dünyanı komünizme yetirmeli. Komünizm baktı getiriyor deyip bunlar yedi bu sosyalizm. Bunlar hem birlige çağırıyordu. Tarihte Hitler diyeni olan, milletçi olan, öz milletini juda gaty gowy gören, hormat eden, şu dünyada Hitler diyen millet bolmaly dep hareket eden, bir diktator olan. Hazır bir şu Orta Asya gurulman dost birligi, birleşi bilen bilmen dost. Näme üçin? Çünkü hem aklam yok, hem dinen problem, hem tarihin problem boldu da. Şoň inşallah bu diktatorluk gitse oldu. Orta Asya birligini kurýas, niye sebäpse? Orta Asya'da 6 döwleti birleştirýäs, niye sebäpse? Hem din o da Turan birligini kurýas, soň başka birlikler kurup berýäs, niye sebäpse? Ya olmasa vorzakollar bolýar, bilen bolsaň, türmeden oturup göränler bar bolsa, vorzakollar bolýar. Başka milletden, başka dillerden, yani akıllı bolansaň, grammatly bolansaň birleşýärler adamlar. Dindarlar birinci sizlere cennete girecek bolsaň, garanti cennet bar. Mal mülk gerek bolsa, garanti mal mülk bar. Avray gerek bolsa, avray ganimady şunu inşallah. Men Cuma Safar Türkmen sizlere söz berýän. Şunu aýtjaktym, biraz näme bolmasyn şu näme boldy ha. Erti birini okuw başlaýar, ondan soň çykyp bilmen internetde hazır ne bir 2 günden 3 günden çykdym. Hazır näme jogap beripdi medresede. Şoňa bir çaka çykma imkany boldy. Erti bir mitingem bolar, nesibese çykalyň halkym, milletim, aýaklanalyň, ýörübermäliň. Ölsek şehit, öldürsek gazi. Canın sağ olsun şu diye biraz grubu bolup giden bolsa bagşlaň. Biraz şoňa bir kızmara oglanım. Araşyk galys, ýakynda mitingler bolýar, gowy habarlar bolýar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.